başka ne söymez yüreğim, yüreğim. Senden başka ne görmez gözlerim, gözlerim. Ömür sevgini duyup yaşa, yıllar aşa. Mende senden başka hiç kim yok. Senden başka ne söymez yüreğim, yüreğim. Senden başka ne görmez gözlerim, gözlerim. Senden başka ne söymez yüreğim, yüreğim. Senden başka ne görmez gözlerim, gözlerim. Mende senden başka hiç kim yok. Senden başka ne söymez yüreğim, yüreğim. Senden başka ne görmez gözlerim, gözlerim. Senden başka ne söymez yüreğim, yüreğim. Senden başka ne görmez gözlerim, gözlerim. Ömür sevgini duyup yaşa, yıllar aşa. Mende senden başka hiç kim yok. ilkinji.com. Gözlerimde bak bir udunu, yaڭalı ena sen yadım bahar. Sen dünya bar qaytalanmacak sadım, bir melekti şöyle oldu. Duyan menem duyan, senem meni süyen. Kabınyan hemmedin, yekişem sen oldu. Severeyin bölce, ağzını ve yeteri. Oynanşıp bilece, bak doyunu tutulu. Canım sen, canım sen. Ayım sen, tayım sen. Canım sen, canım sen. Ayım sen, tayım sen. Canan seyene, sensin meleğe. Dinlesin bilen urya yüreğim. Sen dünya barım, qaytalanmacak sadım. Bir melekti şöyle oldu. Duyan menem duyan, senem meni süyen. Kabınyan hemmedin, yekişem sen oldun. Severeyin bölce, ağzını ve yeteri. Oynanşıp bilece, bak doyunu tutulu. Canım sen, canım sen. Ayım sen, tayım sen. Canım sen, canım sen. Ayım sen, tayım sen.
Şimdi bak Brudunu ilkinci.com. Her günne süyenimi aydayın sana, gel ömürlük meni özüme bağla. Deli bollum meni süyüşünden yana, her günne süyenini ayday sen bana. Kimin ışlarımdan son yadım bollun bana. Size nazar değmesin, odun baltını başın eğmesin. Birbirine münasip sevin ödesin. Sevin ödesi de nazar değmesin, ömürlük baltını başın eğmesin. Birbirine münasip sevin ödesin. Geçtin her günüm, sen ömrüm, ilk söyün yürümün, nuru sen bu gözlerimin. Balayın ömürlük nurum, sen ben Yakubum. Bu durmuşum bana birin soğu değilse. Kimin kaşlarımdan son yadım bollun bana. Sevin ödesi de nazar değmesin, odun baltını başın eğmesin. Birbirine münasip sevin ödesin. Sevin ödesi de nazar değmesin, ömürlük baltını başın eğmesin. Birbirine münasip sevin ödesin. Aşk bu kudrete duş gelen adam, dayanıp bilmez muma hiç sadım. Aşk Allah kudreti muma düşünün. Aşk bütünleyin ütküttüm en dünyamı, onsuz yaşamakta yok inne mani. Ol men bağıtım söydüm men ol yari. Asmana kayemin geç, yüreğime sırdaş. Yanımda ol sen hemişe, bolsak biz ömürlük yollar. Usulü asmana sari, sevgimiz eredir gari. Nur saçıp geldim dünyama, sevdim ben seni özel yari.
gelen adım, dayanıp bilmem ama hiç sadım. Aşk Allah kudretim ama düşündüm. Aşk bütünleyin ütküttüm en dünyamı. Onsuz yaşamakta yok inne mani. Olmayan baktım sevdim ben ol yari. Asmana kayemin geç, yüreğime sırdaş. Yanımda ol sen hemişe, bolsak biz ömürlük yoldaş. Usulü asmana salih, sevgimi eredir gari. Nur saçıp geldim dünyama, sevdim ben sen özel yari. Asmana kayemin geç, yüreğime sırdaş. Yanımda ol sen hemişe, bolsak biz ömürlük yoldaş. Usulü asmana salih, sevgimi eredir gari. Nur saçıp geldim dünyama, sevdim ben sen özel yari. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Lost control. Oh, it's paradise with honesty, but teardrops on the floor. The pain is over. Feel the darkness take control.
Sağ olasın. Ras. Ras. Sa. Khane. Res. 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 4-5. Res. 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 Baraki. Sa. Res. Baraki. Assalamu alaykum, mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, hemmäňize ajaýyp toýlugyna hoş gördük. Garaşdyz baq beýtarap Türkmenistan diyarymyzda Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň, gahrman ogly arkadaly serdarymyzyň saýasynda toýlar toýlaşýar. Ne bunam hemmämiz tarapyndan sylanýan, hormatlanýan maşgalalaryň biri Gurbanowlaryň agdyr maşgalasynda ajaýyp toý tutulýar, ýani has takygy bagtyar. Ataneler Gurban Geldaganyň täze urgelejäniň döwletli ojagynda kemale gelen olaryň mehriban gyzy Gurban Sultan gyzyň bagyt toý toýlanýar. Dawra gatnaşýan ähli mehmanlara toý eýlerdiň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýýäs mehribanlar. Öňüňizde goýulan nazynyň matlardan gatar gaýnyp oturmaňyzy toý eýlerdiň adyndan haýyş edýäs. Nibra soň davran sebäpkary biziň aramyzda garşylanlar, oňa şöyle bolsa, owadan aýdymlar, owadan saatlar ýürüýte. Toýmyzyň şanyny ýerine ýetirler. Bugun davral toý münasibetli ussat bagşymaly. Döwran Nuriýew toýyň şanyna ajaýyp aýdymlary, ajaýyp saatlar ýerine ýetirip, hemmelere lezzet paýlar. Aýratyna bugunky aşarmyzyň bagyt toý üçin iň bir owadan kaşaň toý mekanlarynyň biri bolan Lälezar toý mekany gapylaryny giňden açdy. Şeýlede dawramyzyň her bir owadan pursatlaryny, bagyt pursatlaryny meşhur Pena Video Studiosynyň ähli ussat operatorlary bugun dawran hyzmatynda bolarlar. Onda ýaşarmyz gelýänçe ajaýyp aýdymlara, ajaýyp saatlara ünsüňiz çekmese ýaşdyňlar. Lezzet alan işlerleriňizden açyk bolsun. Seni gawan yan hemmeden
Boy verme tut elimden Yeke kalacak yalıymen Süyarın, süyarın Seni kavan yar kemmeden Boy verme tut elimden Yeke kalacak yalıymen Süyarın, süyarın Sözlerimin barısı Dine sen için aydılyan yalıdı Ömrüme girdin, yüreğime girdin doğrusu Sen bilir başladı bu durmuşun manası Seni kavun yan hemmeden Boy verme tut elimden Yeke kalacak yalıymen Süyarın, süyarın Seni kavan yar kemmeden Boy verme tut elimden Yeke kalacak yalıymen Süyarın, süyarın Boy verme tut elimden Yeke kalacak yalıymen Süyarın, süyarın Vah seni kavan yar kemmeden Sana bağlı bu ömrümden Yeke kalacak yalıymen Boy verme tut ellerimden Seni kavan yar kemmeden Boy verme tut elimden Yeke kalacak yalıymen Süyarın, süyarın Я тебе найду, тихо украду, увезу туда, где только ты я тебе найду, тихо украду, увезу туда, где только ты я тебе найду, тихо украду, увезу туда, где только ты я тебе найду, тихо украду, увезу туда, где только ты я тебе найду, тихо украду, увезу туда, где только ты я тебе найду, тихо украду, увезу туда, где только ты Hele bu gece beni iyice dans ederek selamınla Tvoje talje krasni vrate Ti tansuješ a ja bežuma Hele bu gece beni iyice dans ederek selamınla Tvoje talje krasni vrate Ti tansuješ a ja bežuma Туда где только ты и я Ты моя судьба Туда, где только ты и я Ты моя судьба Дай мне шанс быть с тобой, душу мою успокой Верь мне, ты идем со мной, лишь с тобой найду покой Дай мне шанс быть с тобой, душу мою успокой Верь мне, ты идем со мной, лишь с тобой найду покой Туда, где только ты и я Ты моя судьба Туда, где только ты и я Ты моя судьба Я тебе найду, тихо
durmuşun çetinen İnnimin yanında hiç tattan çekinme Korarın taşınlarım içinden Sen menki denimden hiç kimi geçirmen Sen tağımı durmuşsun Üt köşük senin kurluşun Her günüm avadarlaşıp Var ya sen bilen, men denge sen bilen Tağımı durmuşsun Üt köşük senin kurluşun Her günüm avadarlaşıp Var ya sen bilen, men denge sen bilen Mıdama sevginin bağlı ola yarın Yadımman söymeni bugün sana söz veriyen Bu sevgi çep yanı nur ya Gözlerinde doğu ya Her taze sakırın men Sen ve men hemmeden Üt köşük bu dünyada İkimize sevgi yeter Söyle birbiri hasbeter Yıllardayın savadayın Her yılın her pasına Demal ya sen bilen aslında Sen tağımı durmuşsun Üt köşük senin kurluşun Her günüm avadarlaşıp Var ya sen bilen, men denge sen bilen Tağımı durmuşsun Üt köşük senin kurluşun Her günüm avadarlaşıp Var ya sen bilen, men denge sen bilen Yüreği yedi ovadan Allah'ım sevmedik yaradan Beyni gelişip dur özüne Saylan o kak ya karadan Seresin birden gözün ayrıp olan ok Sen olup bilecek bilyana yok Ovadan yok özünden Allah'ım korasın dillen Sen yanı dören başka yok Ovadanlık hadında bağmı kanında bağmı Eyle dürer yalı Hayal etmen da kalacağını Kora özümü gözüldün medyalı Ovadanlık hadında bağmı kanında bağmı Eyle dürer yalı Hayal etmen da kalacağını Kora özümü gözüldün medyalı Yüzüme kırılı ovadan Alansın edip yaradan Geyeni edeni geçip durduğunu Saylanı bak ya karadan Seresin birden gözün ayrıp olan ok Sen mi olup bilecek bilyana yok Ovadan yok ödünden Allah'ım korasın dillen Sen yalı dören başka yok Ovadanlık hadında bağmı kanında bağmı Eyle dürer yalı Hayal etmen da kalacağını Kora özümü gözüldün medyalı Ovadanlık hadında bağmı kanında bağmı Eyle dürer yalı Hayal etmen da kalacağını Kora özümü gözüldün medyalı Yine mehvallar karışılan fırsatlar gelip yetti. Davran sebepkar bidin aramda geliyor. Hazır toymudun sebepkarı
toy mekana giren desine hemmämiz ýerlerimizden örtürüp toýmyzyň sebäpkaryny Gurban Sultan gaýdy şatlyga şagalaňa şowhuna besap öz aramda garşylalyň toýlar gutly bolsun hemmäniň döwletli ojagynda agzyr maşgalasynda şular ýaly toýly günleriň şatlykly günleriň köp bolmagyna dilek edýäs. Şeýle gow direkleriň aslynda dawran sebäpkar biziň aramyza gelýär. Mehriban ýaşlarymyza ak ýoly, ak bagty dilek edýäs. Hemişe agzy birlikde, bagtyarlykda ömür döwran sürsinler. Owadan ýaşaň, bagty ýaşaň. Ana mihmanlar yerlerimizden örtürýär. Semme mihmanlardan haýyş edýär. Yerlerimizden örtürüp dawran sebäpkaryny garşylaýar. Toýmyzyň şanyna issat bagşylar. Döwran nuryy, ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirýär. Owadan muhamlaryň aslynda ýaşlar garşylanýar. Ýaşlar garşylanýar. Bu akşamga tesirli salkın şemalı üsyer. Senin bu nurana keşfin kursağıma yerleşer. Bugün gelin toy köyünün juda sana yaraşyar. Aşık sana sevgili bugün sana karaşyar. Sen yaşamağıma sebebim ovadan durmuşum ey bedenim. Sen men Tanrımdan dilenim asmanna kayedenim. Sen yaşamağım en sebebim ovadan durmuşum ey bedenim. Sen men Tanrımdan dilenim asmanna kayedenim. Sana teşne bolan gönlüm bugün sana garaşyar. Senin geyin toylu basın juda sana gelişyer. Aşık sana sevgilim bugün sana garaşyar. Sen yaşamağıma sebebim ovadan durmuşum ey bedenim. Sen men Tanrımdan dilenim asmanna kayedenim. Sen yaşamağım en sebebim ovadan durmuşum ey bedenim. Sen men Tanrımdan dilenim asmanna kayedenim. Sen yaşamağıma sebebim ovadan durmuşum ey bedenim. Sen men Tanrımdan dilenim asmanna kayedenim. Sen yaşamağa sebebim ovadan durmuşum ey bedenim. Sen men Tanrımdan dilenim asmanna kayedenim. Ene mehmanlar beýik söýgüniň aslynda durmuş ýoluna, bagty ýoluna gadam basýan dawramyzyň sebäpkaryny Gurban Sultan gaýdy. Owadan söýüp aýdymlaryň aslynda öz aramda garşyladyk. Indi dawran başynda toýa gatnaşýan ähli mihmanlara toy eýleriniň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýmekli üçin aýratynam ýaşlar üçin bir gowardylary beýan edip, toýum açyk diýip yglan edip bermekli üçin biz ilki bilen Gurban Nurdagan dawran mikrofona çagyrýar. Seni gowardylar ýagşy mytlar bilen ýaşlarymyzyň bag toýuny açyk diýip yglan edip bermeklerini haýyş edýär. Sana ondan soňra da mihmanlaryň gatnaşmagyna has hem şatlyga şagalaňa şowhuna besap dawrany dowam ederiz. Hormatly agymyz Gurban Nurdaga geliň size garaşýarsyn. Ilkinji gutluk sözler bilen, ýagşy mytlar bilen, ýaşlyk mähriňi bilen dawrany açyk diýip yglan edip bermeňizde sizden haýyş edýär. Gurban Nurdaga garaşýar. Toy gutluklar, ýagşy mytlar bilen ýaşlaryň bag toýuny açyk diýip yglan edip berer. Gel agam.
Ağam toyluğuna hoş gördük diýýär. Siziň hem gapyňyzda, döwletli ojaňyzda şular ýaly toylar köp bolsun. Siziň hem ogluňyzda, gyýdyňyzda nesip etsin şular ýaly toylar bir gowardylar bilen, ak pataly sözleriňiz bilen dabrany başlap bermeňizde sizden haýyş edýär. Gel ağam. Ruandurda ağam hoş gördük diýýär. Oňna bolsun toylary. Mutlu sözler siz bilen. Aşdyň ağam. Sağ olun. Geleceğim hatta bahtlı olsun, bahtım ağlayıp olsun. Başka ne diyeyim ben? Bahtım ağlayıp olsun. Gülüp gelip gülüp durdun. Sonra başka ne diyeyim? Ağam sağ olsun aýdýar, janyňyz sağ olsun. Onda mihmanlar asys arzuwlar üçin bir el sarpalyň hemmeňizden haýyş edýär. Ýok adamlar toyun başyny nähili şowhun bilen başlasak, soňam şolar ýalda dowam edýär. Şoň üçin ýaşlar üçin şowhun bilen bir el sarpalyňla hemmeňizden haýyş edýär. Aýtýarlar, mene mihmanlaryň el sarpmagyna aýratynam Ruandurdagan gowardylar bilen toy açyk diýilip yglan edildi. Indi gyýdar oturşaýyn, seýle hormatyňyzda köp sag bolun. Owadan ýaşaň, agdyr ýaşaň. Biz bolsa toýumyzyň ajaýyp pursatlaryny Navaramyzyň hyzmatynda bolýan meşgul aýdymşymy Döwran Nuriýewiň ýerine ýetirmeginde bir ak söýgüni, pek söýgüni taryplaýan ajaýyp söýgü aýdymlary bilen dowam etmekçi, ana ondan soňra da gönüden göne arzuwlary geçeriz. Dinleň, lezzet alaň. Meşgul aýdymşymy Döwran Nuriýew dowam edýär toýumyzyň şanyna. Bolsaňam sen erteki, saňa ynanaryn men belki, men seninki, sen menki. Inni belki sadynky, ütküdi dünýäň renki, sen meninki, men senki. Sen men ýekem, ýüregimde kan, seni öwmek üçin men içimde söken. Sen men ýekem, ýüregimde kan, hemme wagt gowy bolar sen menki kan. Yürek dur sonra giderin seni gora, soňuna çelli gideli bilece yürek. Maňa sen sevgiň bilen barlygyň ýeter, söýerin seni her günen küden beter. Uwanup enataňy bolup kal, janyma janym, bolaýyn ömrüňe many. Men sen taýyň, gel jana janym. Sen men ýekem, ýüregimde kan, seni öwmek üçin men içimde söken. Sen men ýekem, ýüregimde kan, hemme wagt gowy bolar sen menki kan. Uwanup enataňy bolup kal, janyma janym, bolaýyn ömrüňe many. Men sen taýyň, gel jana janym. Sen men ýekem, ýüregimde kan, seni öwmek üçin men içimde söken. Sen men ýekem, ýüregimde kan, hemme wagt gowy bolar sen menki kan.
Ine oğudan aydımlar yürüytü davaran şanında yerine yetirildi. Indi mihmallar ardulara geçiyor. Sebebi bugün toya gatnaşýan ähli mihmallaryň yüreklerine gowdan gowardylar, gaýnap şoşýar. Olam ýaşyr öşüni. Şonuň üçin häzir ilki bilen Urwan Sultan Gaýdyň boýdaşlaryna söz geçirýär. Ähli boýdaşlaryň adyndan, mehriban joralaryň adyndan neň gowardylaryny beýan etsekler. Gyýzyrynyň ýanglanýan bir ýakymly gutluglar bilen davrany dowam etsek juda yerlikli bolar. Şonuň üçin mehli boýdaşlaryň adyndan ardy aýtsaklary toýun mikrofona çagyrýar. Sizden gutlug sözlerini haýyş edýär. Ilki bilen gysgaçyk ardylary beýan etseňiz, ana ondan soňra da sowgatlara mar bolsa, ajaýyp saatlaryň aslynda gowşurmany ýar eder. Gelin boýdaşlaryň adyndan ardy aýtsaklary toýu gutlajaklar gelin. Olardan soňra klassdaşlar bar. Aýratynam sınıp ýol başy mogolimlar bar. Kärdeşler bar, kursdaşlar bar. Umuman aýdanda bugün ardy aýtjaklar sanardan juda kän. Şonuň üçin ilki bilen ähli boýdaşlaryna aýratyn hormat goýas. Hoş gördük diýär. Seden ýetibesin şular ýaly bagyt toýlar. Ejeşan, joram, kursdaşym. Şuň toýun gutly bolsun. Bagtyň bolsun. Diňe gowdurmuş gowardylar ardy etden taňa. Ýoluňa açyk bolsun. Sağ olsun diýär. Sana sowgatlar bar bolsa gowşuralyň aýratynam surata galmaňyz haýyş edýär. Toýmyň fotograflary ajaýyp owdan suratlara galdyrýar. Toýun başyndan ýadygar galarýar. Sağ olun diýär. Sağ olun. Ähli boýdaşlaryň adyndan aýdylan ardular hasyl bolsun. Indi ýene de gutluglar bilen davrany dowam etmekli üçin sınıp ýol başy mogolimlara söz geçirýär. Şola bilen birlikde ähli klassdaşlaryň adyndan ardy aýtjaklaryň davran mikrofona çagyrýar. Solardan hem gutlug sözlerini haýyş edýär. Sınıp ýol başy mogolimlar toýa gatnaşýan bolsalar, mogolimlar gelip ardularyň başyny başlaýar. Ana ondan soňra da ähli klassdaş ýoldaşlary, deň duşlary, ajaýyp ardylary we sap ýaşlarmadyň bagyt toýuny bagyt agşamda dowam ederler. Klassdaşlar gelin gutlamana taýarmy? Ýigitler gaýdylar. Aýratynam mogolimlar, ýagny sınıp ýol başy mogolimlar toýa gatnaşýan bolsalar, bäri sahna gelmeklerini haýyş edýär. Bagyt bagynda bilbil bolup saýraňsydy. Söýüp ýaşaň, söýlüp ýaşaň mydama, bir-birege söýgü bolsun ýürekde. Şondan uly bagyt gerekdäl adama. Owadan dünýäde owadan söýüp, owadan ýaşalyň, owadan geýnip, ýansagam diňe. Çyn söýgüň oduna ýanyp, aýralyga hiç gaçan duş etmesen Hudaýym. Şeýle gowy dilegler bilen ardular meýdançasynda Urwan Sultan Gaýdyň ähli klassdaşlary hemem sınıp ýol başy mogolimlary. Mogolimlar hoş gördük diýär. Gutly bolsun toýlar. Siziň hem ogluňyza, gyýdyňyza nesip etsin şular ýaly durmuş toýlar, bagyt toýlar. Açdyna. Mine Gurban geldi menen bugün Täzegüldiň kızı turmuş gaşap atyr eken. Kızı bagtly bolsun, özüge gezek toýdek geleyik. Meniň okuşym bagtly bolsun, bargan жерinde ayagy düşsün. Klassdaşym Ejeş bagtly bol. Ejeşden bugünkü durmuş toýuň gutly bolsun. Baran öýüň ayagy düşsün. Edil şu gün ýalyk hemişe durmuşyň süýji bolsun. Klassdaş bagtly bol. Klassdaş bagtly bol. Klassdaş bir ömre bagtly bol. Joram Ejeş bagtly bol. Ayagy düşsün baran öýüň. Altın adına mutluyum. Klassdaş bagtly bol. Klassdaş bagtly bol. Bagtly bol klassdaş. Bagtly bol klassdaş. Klassdaş bagtly bol. Klassdaşym bagtly bol. Klassdaş bagtly bol. Klassdaş bagtly bol.
Sağ olsun adiyat. Moğolimler klassdaşlar hemen yaşlarına yana çağırıyaz. Surata düşmeniz haş ediyaz. Soğutlar var bolsa koşuruyaz. Klassdaşlar tarafından, Moğolimler tarafından soğutlar koşuluyor. Nesivesini ya, soyunuda kaysın. Çok sağ olun. Şimdi yine de en süyücü arzularını beyan etmekle için kursdaşlara söz geçiriyaz. Ehli kursdaşları. Ruan Sultan Gaydın kursdaşlarının adından arzu aytacaklarım, arzular meydançasında görmek isteyaz. Olardanım mutlu sözlerini haş ediyaz. Toymudun acayip pursatlarını en bir nayvası, öňüne barjy video studiya, meşhur pena video studiyası yadigarlık yadga geçirýär. Şonuň üçin toyda hiç ile at agdaldy, agdalanak diýmeli däl. Yüreklerimde bessen gowardylar beyan edip, sowgatlarym gatar kayn goşuryp bilýär. Şonuň üçin hem ähli kursdaşlaryň adyndan arzu aýtjaklary bir ağızdan davran mikrofona çağırıyaz, solardanam mutlu sözlerini haş ediyaz. Arzular meydançasında Ruan Sultan Gaydın ähli kursdaşları. Tahnada hoş gördük duyaz. Açtına. Ruan Sultan bagtly bol gatnaşyp bilmedik ählice kursdaşlarymyzyň adyny gutlayan bagtly bol. Ruan Sultan kursdaşym bagtly bol. Ruan Sultan kursdaşym bagtly bol, baran ýerine aýaňyşdy. Ruan Sultan jaran bagtly bol. Kursdaş bagtly bar, elme dama güler ýüzüň solmasyn. Kursaş bagtly bol. Kursaş bagtly bol. Sağ olsun adiyaz. Sonra kursdaşlar tarafından sowgatlar goşurýar, aýratynam suraty galmaklaryny haş edýär. Dowam edýär. Sahnada kursdaşlar. Потакати! Тифтах багаж! Потакати! Еш! Kursdaşlarına sağ olsun adiyaz. Çok sağ olun. Canına sağ olsun ähli kursdaş yoldaşları. Çok sağ olun. Indi Ruan Sultan Gaydın ähli kärdeşlerine söz geçirýäs. Olaryň arzuwlaryndan soňra bolsa ýaňlanjak joşguly aýdymly tansalara şeýle bir giň orun berdiler. Elbetde hemme mihmanlarym şola odan pursatlarda şahatlanyp şadiýat tan edip bilerler. 30-njy orta mektebiniň ähli Agdyber işgärleriniň adyndan arzu aýtjaklarym davran mikrofona çağırýas. Ýagny bir söz bilen aýdanda dünýäniň iň bir asuda ýurduna baş bolup oturan gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda ýaş altyn nesillerimize ilim bilim berýän, bilim ulgamny kämilleşdirýän hormatly mogolimler, bilim ustaatlar. Ruan Sultan Gaydın ödüm mogolim bolup zähmet çekýär, ähli kärdeşleriniň adyndan, eginneş yoldaşlarynyň adyndan, halypalarynyň adyndan arzu aýtjaklary davra mikrofona çağırýas. Mogolimler hoş gördük diýär. Toýly günler. Siziň hem gapyňyzda şular ýaly toýly günler, şatly günler köp bolsun. Halypa mogolimler gelip arzuwlaryň başyny başlaýar. Agam hoş gördük diýär. Oňna bolsun toýlar. Açdyna. Assalamu alaikum toýtaşanyň hormatly mehmanlary. İşläňiz açyk bolsun. Ine şu gün Qurban aldy dostuň öýüne uly dawara, uly şatlyk. Onuň sebäpkäri öz işgärimiz Qurban Sultan mogallim, Qurban Sultan bagtly bol. Baran ýerine batkyp öpülüçpüli önümez. Oraka dost täze gelneje toýuňyz toýulaşdyn. Gyýdyňyz bagtly bolsun. Bagtly durmuşda ýaşamak nesip etdirin. Şoň bagtly bolup ýaşamak sizi nesip etdirin. Sag bolun toýlar toýulaşdy. Sultan Gaydymyň bagtly bol, Hudaýym baran ýerine batkyp özüň hyzmatyny bersin.
önümüz daim işlerini önüne durmuşlarını bağlı ol yaşamamız nedeni. Kur'an bağlı ol. Kur'an bağlı ol. Koşanın koşara baran ayağımız. Kur'an Sultan bağlı olun, bağlı Kur'an Sultan bağlı olayım, bağlı halın bir yol piyas. Kur'an Sultan bağlı ol. Kur'an Sultan bağlı olun. Esselamu aleyküm toydasanın hürmet mehmanları. Kurban geldi täze ol. Bağıtlı gıydım Bağdat'ta diye. Koy kurbanın tan gıydım bütün dünyadaki en bağıtlı gıydanın biri olsun. Yurdu karşı alsın, paran yerine batıp gitsin. Elimi damet sizin kapınızdan toy diktirmek, kemmemi de miyettir etsin. Toyunu toyul olsun. Kurban Sultan, jene bir geze kutuktayımın, bakıtlı bol. Klastasın balam, Jambıl'ın atınanım kutuktayım, bakıtlı bol. Kur'an Sultan bağıtlı ol, bağıtlı yaşın. Kur'an Sultan bağıtlı ol, devletli gelin ol. Kur'an Sultan bağıtlı ol, barın yerine ayağın düşüp hizmetin uyursun. Allah can, ene tağa hizmet edişin yalak olara da hizmet edip önü ve bağıtlı gelinlerin beri olgaysınız. Kur'an Sultan bağıtlı ol. Kurban Sultan bağıtlı ol, paran yerine batıp gitsin. Caran bağıtlı ol. Caran kardeşim bağıtlı ol, bağıtını ödün yalı odam olsun. Kolektivin adının küçürek soğudumuz var. Sağ olsun Aydiyaz. Moğolimler tarafından, kardeşler tarafından toy soğukatları. Hemen de yaşların yanı kulayla şağırıyaz. Kuraslara mağırda karışıyanlarlar. Dilim saatler. Moğolimler canına sağ olsun. Asıllı kârınızda üstünlükler dileyaz. Kardeşler hemen yaşların yanı çağırıyaz. Otuzuncu orta mektebin ağlı bir işlerler. Çok sağ olun. Soğuklar için sağ olun Aydiyaz. Çok sağ olun. Şimdi Bırak arzuları cemle yaz. Davra katmaşıyan eklimi ihmalları için şoğulaydımlı tansalar yanlanıyor. Toyun tansını klastaşlar, kurstaşlar, kardeşler vasşayar, ekli dostyarlar, doğunu kardeşler, davran sebepkarına orta alıp hemmemiz şatlanıp şadiyan tans ediyaz. Ovadan aydımlara vesap, toymudun bağıştı, meşhur aydım şeyimiz, Dövran Nurif davranı devam ediyar ilki bilen, Dövran Nurif'in adından yaşır için kıyıskacı kutluğları olar, ana ondan sonra da şoğula aydımlı tansalar bilen devam eder. Sağ olun, toylar kutlu olsun. Yaşamız bahtlı olsunlar. Bahtlı yaz, ovadan yaşasınlar. Ekrimi ikmallarım tansı çağırıyan. Hem mecamı tansı ediyen şahatlan yaz. Toylar kutlu, mübarek olsun. Sağ olasın. Begüller gül açana, alma yanaklı vurda. Hissekimin doğduğun, anor anor can. Şatlığa beslen yar gönlümde yok bir gülüm. Dine sensin gereğim, anor anor can. Saçın şamar, bollum bimar, gözleri
şat bolsun halkı menin sözlü ilim sözlü toylun şanına dinle ciğerleri dinle arzu şanına oyna salsa one two three Gülüp bana seyredipsin, yüreğimde sevgi görüdipsin, aşk odunu yandırıpsin, sevdim seni güleligim, aşk odunu yandırıpsin, sevdim seni güleligim, güleligim gelsene yanıma, otları salma sen benim canıma, güleligim, güleligim, sevdim seni güleligim. Süper. One, two, three, go. Bahar ayın azıp